hanha gelýär gara gyz. Yüreğimin müdari, ehli gyzlan seresi, ehli gyzlan serdari. Olum bugün men ýaly ir çykypdyr işine. Heýjan elek megerem, girendirin düşüne. Berekella müňgedek adam zadyň janyna gara gyzym şowurdap ýetip geldi ýanyma. Arma wor Esenhan, näde barsyn Esenhan? Özüň arma gara gyz, kartamyzyň içinde medet berýän gyz barka. Armak gormy gara gyz? Wagtsanma günhanha ýaňy dogdy görsene. Jürdeğinde su bolsa bir awçyk bersene. Bizem suwsak görüpdik, ýöne beýdip ýörmänlik. Bizem heni daň bilen suw içýäni görmänlik. Ýadyňdamy öten ýyl meniň ýazan hatymy ýyrtyp gitdiň şu pelle. Bir gowaçan düýbüne dökün etdiň şu pelle. Dökün ýeriňden ýene bitdi gowaça. Şaka ýaýyp gül açyp dyýda ýetdi gowaça. Emma biziň söýbümiz haçan şeýdip gül açar, haçan onuň bilbili gül ışgyna dil açar. Meňe söýbüm gülüni bir ýer açyp gör. Ýöne gülün bilbili torgoý ýaly loňkullap, köpöjekläp gaçyp gör. Ehli güne torgoýda, güllü güne ýok oglan. Belki biziň ýalyny sulhu alman ýörendir, akkar ýaly ag oglan. Anha inni ezizim, torguş diýseň torguş men, elguş diýseň elguş men, näme diýseň hakyň bar. Inni gaýdyp ýalňyşman. Yüreğim yaradır yar yaradır. Men gowaşa ýekleýän, ol gowaşa ýekleýän. Emma meniň gara gyz, hem gowaşa ýekleýän.